Salam Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan haberler gepleşimizin mehriban tomaşaçıları. Hormatly tomaşaçılarımız, Türkiye Respublikasının Türk Hava Yolları aviakompaniyası İstanbul Türkmenbaşı İstanbul uğru boyunca yürütü uçar gatnawyny amala aşyrar. Türk Hava Yolları aviakompaniyasının yürütü uçar gatnawy barada habara başlamazdan ozal bir zady ýatlatmak isleýärin. Daşar ýurtda bilim almak isleýänler üçin resmi namaların Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan kabul edip başlandy diýen habary size ön habar beripdik. Şonda resmi namaların terjimesi için makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin 863 78 96 73 96 48 55. Şeýle hem Türkiýede bilim almak isleýän bolsaňyz Atavatan danışmanlyk, yayıncılık, tercüme, turizm ve bilişim şereketine ýüz tutup bilersiňiz. Atavatan danışmanlyk ve tercüme merkeziniň salgyfy Aksaray mahallesi, Kocubey sokak, Erler apartmanı 34 D7 gat 4 Fatih İstanbul. Habarlaşma için telefon belgisi 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73 90 212 633 40 00 862 60 52 61. Türkmenistan koronavirus pandemiýasynyň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen halkara uçar gatnawlaryny çäklendirmek girdipdi. Dünýädäki epidemiologik ýagdaýlar nazarda tutulup, ilkinji tapgyrda Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubay şäherini hemde Tatarstanyň Kazan şäherini adaty halkara uçar gatnawlary ýola goýuldy. Bu ugurlar boýunça ilkinji gatnawlar ýerine ýetirilipdi. Türkmenistanyň Türkiýe ugru boýunça bolsa, ozal hem köp sanyny amala aşyrylan halkara ýürütü uçar gatnawlar dowam etdirilýär. Türkiýe Respublikasynyň Türk Hava Yolları aviakompaniyasının Aşgabatdaky şahamçasynyň Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyna beren maglumatyna görä 2022-nji ýylyň 17 ve 24 iyununda İstanbul Türkmenbaşı İstanbul uğru boyunca yürütü uçar gatnawyny amala aşyrmak göz öňüne tutulýar. Ozal Türk Hava Yolları aviakompaniyasy 15 günden bir sany yürütü uçar gatnawyny amala aşyrýan bolsa, indi bolsa 7 günden birini amala aşyrýar. Bu aviakompaniya Türkmenistan ugurly yürütü gatnawyny 2022-nji ýylyň 10 iyununda hem İstanbul Türkmenbaşı İstanbul uğru boyunca gatnawyny amala aşyrar. Mehriban müştaklarymyz, eger-de siz ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyna agza bolmak unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.